Gulunadam aýtdy, hyzmatkaryna, Bar diňle diýdi, näme gürrüň edýär bular. Palaw getirigede öňünde goýdular, ol iň ulusy şeý diýip palaw aldy-da, Ys kakgyn, şu patyşaň bize beren palawynyň tüwüsinden öliň ysy gelýär diýip yzyna goýdy. Ortanjysy söýdi, eti, etini alyp ys kakgyrdy. Etindenem itiň ysy gelýär diýdi. Iň kiçjigi aýtdy, Bize patyşaň beren palawynyň bürünjinden öliň ysy gelip duran bolsa, etindenem itiň ysy gelip duran bolsa, şu hem atasynyň ogly däl diýdi. Biziň dawamyzy çözübilmeýärmi? Patyşa neslinden dälmi diýdi. Oho! diýip, dili basylyp geldi ýaňky hyzmatkaryň. Patyşam aýdar ýaly söz aýtmadylar, men aýtjak däl. Ýok, aýt diýdi. Öldürsiň meni. Öldürmen. Bir çemçe ganymy geçýärmiň? Bir çemçe ganyňy geçdim, aýt diýdi. Bürünjimizden-ä öliň ysy gelýärmişin, etimizdenem itiň ysy gelýärmişin, sizem ataňyzyň ogly dälmişiňiz diýdi. Oho! Bürünji nirden aldyň? A bazaryň agzyndaky dükandan. Bar şo dükançyny getir diýdi. Dükançyny getirdiler, ol dükançy, bize satan bürünjiňi nirden aldyň, dogrujaňy aýt diýdi. Patyşam bir çemçe ganymy geçseň aýtjak. Geçdim aýt. Geçen ýyl özüňiz bilýäňiz bir suwly ýyl boldy, ýagynly ýyl boldy. Öýümiziň ileri tarapam öwülýalyk meň gabyrystanlyk. Suw üýşdi durdy, suw üýşdi durdy öwülýaň içinde. Menem tüwi sepdim welin gül ýaly bolup gögerdi şondan hyzmatkaryňyz alyp gaýtdy şondan. Hä, bolýa bar gidiber dükanyňa. Indi öliň ysy bolmaly-da ýaňky. Hä, süňküň ysy. Indi diýdi, men ondan kiçiden soramaly. Bar sen dükanyňa diýdi. Eti nirden aldyň? Et Aýjäjek ejäň toklusy, mallarymyz, çöldäki mallarymyz hor patyşam. Ondan bir, hä, bir eldekije öýde, öýde bakylanja tokly alaly diýip, hä, ýaňky, hä, Aýjäjek ejeden alypdyrlar hyzmatkarlarymyz şu bazardan. Bar şol Aýjäjek ejäni getir diýdi. Aýjäjek ejäni getirdiler. Aýjäjek eje, bize satan toklyňy dogrujaňy aýt, nirden aldyň? Oglum bir çemçe ganyň geçseň aýtjak diýip. Ganyň geçdim. Aýjäjek eje, aýdyň. Goýunymyz-a guzulady, itimizem güjükledi. Goýunymyz guz üstünden öldi-de, guzy ýetim galdy. Onsoň itimiz emip ulaldy diýdi. Onuň toklujyk bolansoň siziň hyzmatkäriňiz alyp gaýtdy. A, onda itiň ysy bolmaly-da indi men bolsa. Bolýa Aýjäjek eje, sizem öýüňize ýöräberiň. Indi menem ejemi tutmaly-da diýip, ejesiniň ýanyna geldi. Eje, dogrujaňy aýt. Men kimiň ogly diýip. Oglum bir çemçe ganymy geçseň aýtjak. Geçdim eje jan. Geçseň näçe aýal doganyň bar diýip. Dokuz diýip. Onjyňam gyz bolsa özüňem öldürjek, gyzlaňam öldürjek diýip patyşa awa gitdi, ol yzynda-da gyz boldy. Pylan çopanymyzyňam ogly boldy şo gije. Şo gije seni çalyşdyk diýdi. Sen şo çopanyň ogly diýdi. Şo çopandaky gyz meniň gyzym. Indi wagty geldi. Men saňa şo gyzy alyp berjek. Men şoň üçin emdirmedim seni, enekeler emdirdi. Ynha men indi saňa indi wagty geldi alyp berjek şo gyzy diýende. Hä, eje jan, onda men bi üç doganyň dawasyny çözübilmeýän. Şol gyz intek Durmuşa çykmadyk bolsa atasynyň nika gyýylmadyk bolsa atasynyň adynda ýöreýär. Patyşa bolup dur nesli. Şol gyz gelsinde şunuň dawasyny çözsün. Çagyryp getirdiler çölden ýaňky çopanyň gyzyny. Muňa wakany beýan etdiler. Şuny ýaly üç sany dogan birden birisi ogurlapdyr ýöne bilenok boýnuna alanoklar. Men bulara bir sorag bereýin. Bular meň şu soragyma jogap berse, menem bularyň dawasyny çözüp bereýin diýdi. Ber soragyňy diýende, ýaňky gyz gürrüň berip başlady. Bir baýyň bir gyzy bar ekeni, işiginde bir batragy bar eken, şu batrak bilen söýüşýän eken. Bäş ýyl söýüşipdir. Batrak gelip sorapdyr, Baý aga, başga perzendiňem ýok, ýeke gyzyň bar. Gyzyňy maňa ber. Men saňa ogullyk bolaýyn, hawa, öleýinçäň elimiň aýasynda saklap seredeýin diýse, baý, ýok, meň öňki niýetläp ýörenim bar, adaglap ýörenim bar, gyzymy şoňa berjek, saňa berjek däl. Onda gyz aýtdy, Eý söýgülim!